Kale sallallahu aleýhi we sellem, Gözümiziň nury Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdýar, El mer'atu saliha, gowy heleýiň üç gylygyny aýdaýyn diýipdir. Iza nazara ileýha serrathu we iza amaraha ata'athu we iza gaba anha hafizathu. Rawahul Imam Abu Dawud we gaýruhu. Indi erkek ýaňky tüýsli boldy-da, gowy boldy. Zenanaň üç wezipesini aýdaýyn. Gowy zenana, jenneti zenanalar şular diýipdir. Äri şony görende narahatysy ýadyndan çyksa, güler ýüzi bilen adamsyny täbil alsa, iş buýranda ýaltanmasa, bolýa diýse, Äri öýünde ýokka, işe gidende, mesjidine gidende, edarasyna gidende, başga ýurda gidende her ýerde bolsun, äri baýanak bolup, äriniň öýüne, äriniň malyna, äriniň namysyna hormat goýýar. Ine şu. Äri ýokka, äri baýaga yhtyram goýýar. Gowy zenanaň gylygy şu diýipdir. Indi biz ýene gowy zenanaň ahlagyny eşitdik dämi? Emma erkegiň-de gowy bolmak ahlagyny öwünçäk aýdylmak wezipe-de. Adamsy işleýän bolsa ýa işiň yzynda gezýän bolsa, jany bilen iş tapjak bolup gezip beren bolsa, bija öýden gijä galman öýüne gelýän bolsa, Saçagyň başynda gülüp oturýan bolsa, zenanaň uly wezipesidir adamsyna hormat goýmak. Ine ýaňky gürrüňle. Zena erkek öýe gelende taňryýalkasyn menen täbil almak, iki dünýäň abat bolsun menen täbil almak, barýaka sag-aman gel bilen ýola salmak. Öýde baý ýaly bolupda, öýüniň hormatyny saklamak, iş buýranda Bolýa erkegim diýip-de ýortmak tüýs jenneti zenanalaň ahlagyda. Ine, ýene aýdýan, erkegiň-de wezipeleri bardyr ýaňy aýdyldy. Ýöne bärki gürrüň eş-dakana, fakat bir tarapyny aýtmak, ol dinimizde ol gürrüň ýok. Meselen, bir ogul-gyzyň wezipesi ene-atasyna hormat goýmak-da, emma ene-ataňda wezipeleri meger ýokmy? Bu-da şo jürekde.